Murat geldi dostum goweryan goşuksa meşgul şahyrymyz Bernadar Hudaýnazar goşukdan ýerine ýetirip bereň ýygynan gepleşigimiz töhfetde şarkal dowam ederiz. Alçak bahar Garaguma ýazanda haly bolup Aladağdan gözüm açtım erkek adam ýaly bolup Dogdun ile äşkär biri syllar biri boşlar Yaşamakta olan iş var erkek adam ýaly bolup Kim özüne diýse dana Gaçdym ondan başga ýana Taqdim etdim dugza nana erkek adam ýaly bolup Asyladım gaýlap çykdym Ýaşlykdyr da aýnap çykdym Orta bolyn gaýnap çykdym erkek adam ýaly bolup Baydakda elher qalgan mata Yüzüm tuttum herne ýagta Boynallym essem hata erkek adam ýaly bolup Gıylar bilen göçeneşdim Gojok gerdim Gojok açtım Birisini yesir düştüm erkek adam ýaly bolup Her telpekle diýmersiň är Munuňam öz kanuny bar Kim gepleýär kim ýaşaýar erkek adam ýaly bolup Şahyryň şeýle gowfeterler bilen gepleşigimiz dowam edýär. Nurowjan Bayram Mämmedow inniki ýerine ýetirip berýän aýdym barda ildeşlerimize aýdyp berýär. Sağ ol sen goşuň üçin köp sağ boldun. Ine men häzir inniki ýerine ýetirip berýän aýdymym Magtumul Piraýym sözlerini ýigide diýen aýdym bilen dowam edäýli. Ýigide diýen türkmen halk aýdym bilen dowam edýär. İznden Musa Halipalaň ýerine ýetirmeni Leýlanyň diýen aýdym bilen dowam eder. Onu diýleşler, hormatly watandaşlar, soňda fark goýan aýdym saýlyň muştaklary, ine dillen dillere döwürden döwürler nesillere eskelýän Magtumul Piraýym sözlerini Halipalaň saýlaryny döredülen ýigide diýen türkmen halk aýdymy iznden Leýlanyň diýen türkmen halk aýdymlary bilen gepleşigimiz dowam edýär. Goý, bu ýanglanjak aýdymlar size ruhy lezzet bersin diňläň. Diň jalyň, lezzet alyň. Devlet gelsedir bilmez, doğulu doyman edam. Ah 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 ah. Yürüyüşün yanlış vakti, yaşı dol giyinmeni da. Oh ha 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 ha. İyi kulluk getirin insanının, iyi kulluk getirin insanının, ayıma parçalarının. Oh yar, oh yar, yar yar. Yar yarım, yar yarım, yar yarım. Sağ olsun insanından ey, bir garip mihman gider, bir garip mihman gider. Ey kan olsun insanından ey, kan olsun insanından ey, bir garip mihman gider, bir garip mihman gider.
Yalmaz gümüş mis görüner, dula gırnak tüz görüner. Ferhatın pis görüner, bir hulku söylemeni da. Makmul yolun çıkmazdı. Makmul yolun çıkmaz. Yansıdır yalanca yok mu daha? Yar yarım, yar yarım, yar yarım, yar yarım. Mümkün aysan birin tutma değil. Tanrısı uyuman gider. Tanrısı uyuman gider. Mümkün aysan birin tutma değil. Mümkün aysan birin tutma değil. Tanrısı uyuman gider. Tanrısı uyuman gider. Mümkün aysan birin tutmalı. Mümkün aysan birin tutmalı. Tanrısı uyuman gider. Tanrısı uyuman gider. Minha santa, você não ia se
yüzünü baş koymuş. Ey aman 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 baş koymuş. Adım yedi mezgin tutun soluna. Soluna ey gitsin aşıklarının gitsin aşıklarının gönlünü ağlama. Azap yerdimiz kendiden soluna yılanlar kara taşlam aylaney aylaney oğlaney neylayın bahay var yarılar bilin sevbilin aman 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 bilin min var yarı sevgilimden azap yerdimiz kendiden soyulan yılanlar kara taşlam aylaney aylaney oğlaney neylayın soyulan yılanlar kara taşlam aylaney aylaney oğlaney neylayın hayran eder onu vurup azap yerdimiz kendiden soyulan yılanlar kara taşlam aylaney aylaney oğlaney neylayın azap yerdimiz kendiden azap yerdimiz kendiden soyulan yılanlar kara taşlam aylaney aylaney oğlaney neylayın